Salam, mehriban doganlar, dostlar, kanalyma geleniňiz üçin minnetdarlyk bildirýärin. Bugün meniň aşhanamda deňiz öýerteginden boglama. Mehribanlar, gelin onunla başdan başlaýyn. İlki bilen öýertegiň daşyny, içini gowadyp arasylamaly, ýuwmaly. Ondan sonra bolsa böleklere bölmeli. Deňiz öýertegi gaty ýagly bolýar, ýöne mal ýagy da adam organizmi üçin diňe bir peýdaly bolmany eýsem zerurdyr. Doktorlaryň aýtmagyna görä, mal ýagy dem alyş ýollaryny, öýkeni dürli viruslardan hemde kesellerden goraýar. Ýa bolmasa ödümüziň işleýişi kynlaşýar. Ne bolsa dogrulan öýertek etini bir gaba salmaly, üstüne soğan, sarımsak goşmaly, içler boýunça duz, soğalak, qara burç, gyzyl burç, kekik otuny isleňir boýunça hemde limonyň suwuny tykmaly. Soňra bolsa agzyny ýapyp sowuk ýerde 3-4 sagatlap goýmaly. Akşamdan et goýsaňyzam bolýar. Inni bolsa pişirip başlaýar. Pişirjek gabyňyza etleri goýmaly. Hemde soğanlary etin aşagyna düşür ýalyk edip ýerleşdirmeli. Sonra qapagyny gowja ýapyp 45 minutlap gaty pit ýanýan otda boglamaly. Men gadanyň qapagynyň bog çykmak üçin niýetlenen dirçeginen ýapdym. 45 minut geçenden sonra qapagyny açdym. Hemde etleri beýlesine öwürdim. Sonra bolsa dolu däl bir käse suw goýdum. Sonra bolsa ýene de 45 minutlap bogladym. Sebäbi öýertegiň pişmesi kynrak bolýar. Ine öýertegimi sagat ýarymlap boglandy. Ine görýän ýagyňdam öýertegiň özünden çykan ýag. Ine bolsa kartoşka hemde pomidor attym. Pomidoryň islendik görnüşini atsaňyz bolar. Ine bolsa dolu däl bir käse suw goýdum. Hemde ýene de 30 minutlap pis ýanýan otda bogladym. Ine öýerdek boglamamyz taýýar. İştäňiz açyk bolsun. Mehribanlar, halan mosoňyz like goýmagy unutmaň. Inniki videolamda görüşýänçe hoş sag bolun. Goýbek biri bar, siziň her biriňizi öz penatyna aman saklasyn.